Salam, iyileşler. Bugün ben siz bilen kıytacık yakıcıyordum. Çık şeyden inip planlaştırdım. Bir ikranak mesele var. Şonu siz bilen paylaşan idim. O sebebi Türkmen'in şu durmuşunu ne edip yetendi barada. Ben bir devamlı oylan pikir edip gören adam. Sine diyen köpten beri. Bu durmuşu entek yolunu ketkitle mekanıza bu atlan pikirini edip gören adamlardan olmalı. Ben şeylerek ve 30 yıl bundan önce o yol şeyle tarafa ütkömese yani morjonu o dile getirip gören adam. Yönü gep bu nemeden değer gepi biraz soruları konkret nemedeli ne Türkmenistan Cumhuriyeti'nin 100 yıllığını belledik bir 2-3 gün bundan önce 27. Oktyabır'da. Şoňam kurucuları var arada yani Türkmenistan Cumhuriyeti'ni ilkinci kuruculuğun adlarını adak geçtikler. O Nedirbay Aytakuf bilen Gaygı Atabayev. Bular Türkmenistan'ın serhedini belleyen adamlar. Elbette bular iki adam değerler. Yani bizi tarihten uzak saklayanlar. O böyle adamlar nemeleri belli değerler. Bellidir bu yerlerde, arşivlerde. Vardır olun. Yani o arşivler Türkmen cemiyetine el yeterli değil. O sebepleri bolmalıdır. O sebeplerim yine yani Türkmen bu durmuşu ne edip yetti diye de şu sebepleri şu durmuşu yetmeye yeterli olup hizmet ediyen kendiyen. Cumhuriyet demek ne demek? Yani şu anki Türkmenistan, yani Türkmenistan olanı ne demek? Bunu siz özünüz araştırın. O Cumhuriyet olanı ne yani? O Cumhuriyet olanı bir dünyalı devlet olayandır. O yani hukukun üstünlüğü o birinci demede duruyandır. Onun yani devletin, hükümetin içindeki güçlüğün paylaşığı, hukuk çıkarayan, kanun çıkarıcı organlar yerine getirici, onun süt, o şulun güçlüğünün ayrılıkları Cumhuriyette metemelim nemedir. Cumhuriyet birden yetik gitti de Türkmen'in leksikonundan, düşüncesinden, bilgisinden o bu türlü İran yalak olup onun resmi yağdayda yatırmadılar. Bunun sebebi vardır. Sebebi 1924 yılda kabul edilen o Düyüp Kanunu'nu adam şeyle geçirdi. Düyüp Kanunu geçirdi. O son konstitüsyon olandır. Sonra yani Türkmenistan'ın devlet dolandırış forması Cumhuriyet deyip adlanır. O şol devlet formasını ütgütmede de hiç kimin hakkı yok. Ütgümüz deyip adlanır. O ütgümüz deyip adlanır olsa ütgümüzler olmalı. O büyük kanun ne demek? Ya konstitüsyon ne demek? Konstitüsyon demek yani Türkmen cemiyeti bilen, Türkmenler beyliklerde de var da, cemiyet bilen, iktidar değil ya da, hükümet, arasındaki sosyal kontrakt, yalak bir zattır.
Anlaşık. O. Siz bizi şeydip yönetiyorsunuz, bizim o size şular yalak hizmet veriyoruz. Ya şular yalak bizi size anan yaz. O şular yalak. Umumi ya düşünür yalak demede diyenler. Anlaşık, dilleşik. O şular yalak bir neme dip düşünüp bilersiniz konstitusyon. Yönü bizim şertlerimiz ne halk koyan şertidir. O biz cumhuriyet, o bizim cumhuriyetimizi ütgötmäle sizin hakkınız yok deyip şonu kabul ediliyor da iki tarafı. Ondan yine de bir 3-4 sanak ütgötülmez maddesi vardır. Olar bu bizim temamıza giren o. Yani galan maddeler gelişip bilir, koşmaça koşulup bilir, ütgötülüp bilinir. Onun yönü şu cumhuriyet demesi ütgömerlerdir, yarlandır. O. Ütgömeli değil olsa şu wagt biz Türkmenistan Cumhuriyeti'ni yaşap görmeli. Ama şunu cevap ya da soru çıkmadılar bir yerlerde. Türkmenistan'da çıkanlardır. O yemçin çıkan o sebebini siz araştırın. Araştırsanız fikir edip başlayanız. Fikir etmeseniz o beyniyle de ulanmasan hiç tadı yarayanlardır. Kuruşup şübüşüp gidiyendir. Şimdi 91. yıl bu iş neylek oldu? O Türkmenistan Sovyet Soyuzu'nun sastavından çıktı. O çıkmadan çıkarıldı. Sovyet Soyuzu dargadı. Dargan son mecburiyetten öz başta kurmalı oluyordu. O dargan demenin biri kazanım dediler. Var ona da bizim dememiz yok. Sen kazanan erkenin. Yani Cumhuriyet'in nireti. O ne oldu? Bu niye var bu Cumhuriyet? O nedir? Soruğa cevap verip bilecek kuruluş ya şahsiyet ya da başka bir neme var mı? Sen konstitusyanda Cumhuriyet devlet kuruluş forması ütgödülmeli değerli bir yerden olsa onun bir ütgödeyen olsa dedim sessiz siz Türkmenistan Cumhuriyet'ten yönü bir devlete öğürlü diyen resmi beyanat yavgı ya da sessiz bir deme var mı? Yok. Sesini hep büyütüp oluyor. Yani, bu da bir sorudur. Bunu ben Türkmen intelijansiyası ya da Sovyetli bilimli diyen katlarına ne diyenler şunun adresine aydılayanlar bu zatla cevap olmalıdır. O yoktur. Onun şu Türkmenistan'ı kurulmasına esası katkısı bulun adamlar o arada kurulun edeli. Kayıkı Atavay filan arada. Edirvay Aytakov arada. Şunun kaptanını bular ağdatan şu döwürde Cüneyt Han'a mağdamadı olýanda. O bir-birine garşam bolanno. Iňsoň maksat bir bolmaly bir ýerlerde. Şolar çuğna çenli resmi Türkmenistanyň siýasaty, kanuny, düzgüni ýani alyp barýan siýasaty boýunça de facto cinayetçi statusunda sizin habarınız var birleşler. Sebebi olary hiç wagt
resmi şekilde Türkmen cemiyeti rehabilitiert etmedi. Rehabilitiert demek aklamak demek. Onu tercüme etmeli. Olur. Näme cinayet bilen atıran olsa, şu cinayeti şolun üstünde dur. O cinayet näme? Önkü gepleşimde aytıp geçtik de. O Türkmenistany Sovet Soýuzynyň demetinden taşlandyrjak bolýar. Yani garaşdyrlyk tarapy bolýar. Taşlaşdyrjak bolýar, şoň üçin atu berilýär. O ikisine de şeyle. Onu taşlaşdyrjak bolýan adamlar, demek Türkmenistanyň garaşdyrlygyny isleýän adamlar demek bolýar. Ve gene düýbüne seretsin. O Türkmenistanda hemelen bolup geçýänli. Dersin yer bir yer goýuňuzdy. Siz Türkmen cemiyetiniň bu durmuşy ädim nädik gelenli akıl etip başlarsyňyz. Düşünmek birden kıyın olur. Yani yuvaş o peyderpey o budatları siz düşünmeni olyan. Bunu düşünmeyen Amerika gidip bolunok. O Amerika diýekdik ters tarafa gitýändiňiz. Men 91-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň o ýören ýoluny analiz etdiňiz. Bir 94-de çendi adamlar gidecek yerine gidip bilýärdi. Şol bilýän 94-nji ýylyň ortasyna çendi Türkmenistanyň aeroportundan başga bir döwlet kabul edýän ortalar hemme kişi uçup, nire uçaty gelip uçup bilýärdi. Kabul edýän orta bolýar. Şu wagt uçup bilýäňizmi? Sorag size. Siz garaşlygyňyz çykdyňyz. O garaşly goran millet garaşly dälken ýagdaýyny deňeşdirip görüň. Bu ýöne forum kaptanından bir kömekçi tutnamalardan indi Türkmenistanyň konstitusiýasyna geleli. Yani Niýazowyň prezident bolmasyna Niýazow 91-nji ýylda prezident Taýlandy diýerler. Özüm bir kandidat 99% bilen şeyde bol. Taýland. O Taýlandan onuň ertesini 3-4 günden soň bir hat çağıp çykýardy. Niýazow özüm resmi gurama nemeti. Beýanaty. O resmi gurama kim? O Adalet Ministrliginiň yani kanun baradaky bir Kılavun upravleniýasynyň başlygy interview berýärdi. Niýazow o şu konstitusiýa bilen prezident bolma haky ýok diýdi. O kanun şonu subut edýär. O näme bolýar? O da hakiki, o da resmi gurama. Şoň jogapkar işgäri, bunu baýdan soň. Diýmek dogry bolmaly. Onu ýalňyşlanan adam bolmady, ýalňyş diýen adam bolmady. Näme etdiler? Bunu diýen adamyna işden aýyrdylar. Bir ýyl geçmäkänem, ýa konstitusiýaň şu çaga ýerlerini ütgöçdürüp onu bilen adam ýok. O konstitusiýany ütgötüp bermeli adam derler. Ondan konstitusiýaň bir öz güýji, hukuky işleş demesi vardır. Konstitusiýa прямого действия, закон прямого действия. Yani gönü
tesir ediyen, yani hareket ediyen kanun. O tayda yani iki fikirli ya da anık olmadık fikirli sözlem geçmeliler. O näme diýilen orta şo bolmaly. Başgaça yani yoru olmaly o konstitusiýa şolar ýalyk özeligi bardyr. Konstitusiýada näme diýilen bolsa, on ýa-ni двоякого смысла не должно diýdi. O iki many aňlatjak ýerim ýok. O ýadyr konstitusiýa boýunça saýlanmasy, hukuka karşı bolsa, diýmek o karşı ol işgäri aýranyň bilen bu da düzü bolany o. Ýöne Türkmençe etdiler. Türkmenin ädim nädip betbaht bolanyň nemeden Türkmenin betbahtçylygy dogry düşünmäňiz üçin ilk bilek. Iň soň gaýdyljaklary öňünden aýdayım. Hukukyň üstünlügi. O hukuk diýmem adaletdir. Hukukyň üstünlügi bolmadyk ýerde ösüş bolýan nädir? Bolmasy mümkin hem däldir. O döwleti argatjak bolsaň ýa-da betbaht etjek bolsaň hukuky aýaňa sanalmaly. O hukuk neden başlaýar? Hukuk sen büyük kanundan, anayasadan başlaýar. Bunu ädim nädip aşak aýaga sana arşlaryny o siz yani hukuk barada, tarih barada o ders berýän adamlar size aýdyp bermeliler. Olar eden ok. Men öz başardığımdan düşündürjek bolýan meni bu zatlar hiç biriniň uzmany ya-da bir professional däl, onu ben size aýdýar. Käbir nemelemizde terminologiýamyzda ýalňyşlyk gidip biler, şoň üçin o men hukukçy däl. Tam tersine. O en şu wagt edil gaýrysy Atabaýewiň jenayetkär bolşy ýalyk reabilite etmedik bir jenayetkär. Ömür boyu yani türme tutsagy ba diýerler, onu men gözüm bilen göremok, onu şey diýerler de. O ýeke menem däl bir nalak bir topar adamlar var. Köpsüni tanıyan zatdan neştensiň. Ne? Hukuk ayağa şana ädim. Wat konstitusiýa näme diýini bilýän adamym ýok. O da ähli beýle hukuklu büyük nemesi alt yapısı. İn üstünü, in nemesi şol. O ne? Niyadıftan başlaýar. Hukuk suýelen bilýär. O konstitusiýa näme diýini bu aýdýarlar, bu töwerinde bir topar spesialistler var. O ne etmeli? Birinciden o bize respublika diýilen zat näme gerek diýendir. Şey diýen bolmaly. Ýöne Türkmenistan edeli bunu. Näme diýer? Onu kadetlerde zatlarda aýdyp görmeli, näme gerek? O bir şo atlar yani Türkmenistan Respublikasynyň prezidenti diýip o proyektler taýinlaýardyk da. Kanunlara, nemelere, kararlara patlanır denildi. Şunu nemeden gelýär üstüne çyzyp, yok, Türkmeniýe diýmeli. Resmi aýdylýan ýerim ýok. Onuň şoňa adamlary ýuwuşdurmaly. O Niýazow, o Sapar Murat Ataýewiç Niýazow diýip aşana gol nemetini goýýardyk da, onuň aýryp Türkmen başy diýip başladylar 94-nji ýyllarda. Onun resmi däl, ýöne şeýle diýerler de. Onu kanun diýilen zat däl, konstitusiýa näme diýýär? Demesem ütgüsüm
Bolýarmyşyn diýsen bolýar. Ine Murat Berdigarrypyň saýlaw barada edýän gürrüňlerini diňläp görüň. O saýlaw komissiyasının başlygy. Ana şonlara etap. O şu ýanky kanuny şoň tarapyndaky onu berja etmeli diýip düşünýärdi. O etmeden näme boljagyny düşünýän adamlar bar. Şolar niýde şu wagt? Yani juridik fakültetiň dekany bar. Halif, Tagandur Halif. Kän ýyl dekan bolup işlendir. Toňam ýokary sowetiň başlygy boldy da. Sowet demet ýykylan toň. Bu adamlar bilýär. Ýöne şolara da zor etdirip nebedilen toň Akşam Halif 2002-nji ýylda aýyrmaly boldy. Sowetiň başlygynda. O ýederin gelen zady edip görmeli diýilen zat ýok da. Ular şu hukuky ayağa aşağına almak üçin döwlet ele geçýärdi. Şu wagt döwlet şunuň eline. Şunuň diýenim bir topar. Bir adamym bolup biler, 5 adamym bolup biler. 100 adam bolanda da urkan zat dep aňyrtna halk bar. Onuň näme bolýar? Şunu alak bolanda. Şunu alak bolanda döwletiň ähli güýç resurslary bar. O döwletiň resursy diňe gaz bilen neft däl. Güýjüm bar. O döwletiň täbäri aňlaşma boýunça siz bizi ýönetjek. O bilen size tabin boljak diýilen ýalak bir aňlaşma bar da ýöne şolary ýalak şerti bar. Yani Konstitusiýa şonu aňlatýar. Olar güýjüni alýar, ýöne borjyny alanokda. Yani şu wagt elementar siziň durmuşuňyzda günne başyňyza gelýän ýagdaýlar bardy. Yani pasportyňyz trogy doldy. Şeýle. Şunu täzelemeli. Dolmasa da täzelemek gerek wagt täzelenýär. Ýitirýär, bu gasrýar, owurlad ýa, ýene bir şunlar ýalak ýagdaýlarda. Täzeletjek bolsa. O $2000 bermeli. $1000 bermeli. O başka ýerden alyp bilemok o pasport. Şu bermeli. Guruluş wagt döwletiň. O bunu pasportunu stole diýär, onu bu wagt. Oňam demeti üýtgeşik. O taýam bir giden hekaýe. Ýönüp, ýani pul alýan ýeri. O hekaýe däl, o real zat. Sen bermesen pasportuňy alyp bilen. Şu wagt milyonlarça adam eli pasporty daşynda gezip görýär. Dokument. O şolun her biri o birine o $1.000.000 näme? O $1.000.000 köpeltüň näçe pul bolýar? Ýönim ýok arkasynda. Ýöne halkdan şeýle soýmul. Bu ýeke bir nemesi. Her ädimiň şondaly. Nekdebiň şondaly. Ýani döwlet guruluşyny bir guruluş bar, arkasynda döwlet bar bolsa, diýinne şeýlerek düşündirýin. O şo taýda, ýa şo taýy halkyň hiç ynamy ýokdur şu. Täbi soň döwlet maliýa guruluşy diýip gutorýan bolsa, şo taýda bardak bolmaly. Owurluk bolmaly. Başka negatif näme bar bolsa hemmesi bolmaly. Görüm döwlet adyny daşıyan döwlet hastahanalary bardyr, badistalary. Dolar ýalak däl, döwlet mekdepleri bardyr. İçine barıp görüň.
devlet yokorok uzayları vardır. Varın okak görün. Devletin tamornesi vardır. Geçsek kork görün. Devletin milisiyası vardır. O hakkınızı koğratacak olup yututuk görün. O devletin hopsuzluğu vardır. Yani hopsuzluk vardır. Mesela onlar fikir etip görün. Şöyle o nemetinden sen fikrini paylaş. Devletin hopsuzluğunu koruyan. Hem de adam şunlar. O hukuk bir de gitti. Diden sonra vermeli oluyan hukuk ne? Şu başta. Yani Cumhuriyeti tehdit ne edip yatırılan oldu. O kalanlar tehdit ettiler de. Onun tarihin belli değil oluyor. Yani çıkıcı yani akan yalak korku diye de. O eden adamlarım son anonimdir. Kim edenden bilmiyorum. Kim vurdu diye ne yalak demeye geliyordu. O sen hukukun yok olsa önümçülüğüm yok. Önümüm yok. O daşıngam yapıp informasiyadan mahrum. Onu o tayda yaşap olmadı. Şu an Türkmenistan'ı terketini açın. Şu tayda Türkmenistan'ın yaşayıcıların 10%'den varmıyor. Bunu anılmadan denek görün. Türkmenistan rahat Türkiye yalak ya da beylik devletleri yalak rahat çıkıp giyip bolmayan devleti övürüm. Bir kay. Şu tayda halkın 10%'den varmıyor. Demçi yaşar yalak değil. Hukuk olmasa yaşap olmayan. Hukukun önemliliğinin sebebi şunlar. Hukuk yok olsa tayda yaşap olmaz. Hukuku tartıyıpların dayhan bozdu yani. Ya çağlar ya mektepte okup görün studentler, ya üniversitede okup görün studentler bozdu yani. Yok. Hukuku baştan. Niye fayda ala oturuyor. Onun bunu bir topor propaganda için hikayeler dörü diyendirler. Yaşlılar şey değildi. Yaşlı olsa da o akıllı olmalı. Doğrular ediyen olmalı. Sonra da anılmalı. Bu bir. İkinciden siyasete koşulmalı. O hemşi. Şu yani men konstitusiyanı demeni kanunları yuvaşlık bilen eretecek. O teden bunu tetini çıkarmalılar. Onun halkın näme hukukunu bağdığını, o näme borcunu bağdığını öwrüdilen eden instansiyalar var da mektepten başlap yukarı okuyacağın için. O tayip bir sersalk görün. Inni hakkın näme diýi, borcun näme diýi, öwrüdilmeýän, bilinmeýän ýerde kanun berja edip bolurmy? O cemiyet o bilýän zadyny edere. O bilmeýän kanuny bilmeýän bolsa, hakkyn hukukyny näme diýini bilmeýän bolsa, o borcunyň näme diýini bilmeýän bolsa, onu näde berja etsin? Onu bäri soraw çykýandyr. Bu zatlar näme üçin öwrüdilir? Bilerek edilýär. Bu näme üçin edilýär? Bilip soraw jogap gözlemeli. Birilerine behbitli. Kime behbitli? Halka behbitliler.
Yöne bunu sessiz kabul eder yalık. Näme etmeli? Korkudan mı? Korkuyu ne etsen bana? Birinciden daşına bir düşman yatamalı. Şular geliyor. Şular elbet. Şular bozuyor. Yani 94. yıla çendim ben näme üçin şu 94'ü kän agdyanlar şoňa çendi Türkmenistana. İslendikler gelibem bilýärdi, gidibem bilýärdi. Suwda da edýärdiler. Bilgem gelýärdi, bilgem gidýärdi. Ondan soň näme yapdylar? Bu düşman mı? 94. yıldan 2002. yıla çenli Türkmenistana taşından Kadiyet Jurnal kitap getirden oktular. Şondan habarınız var mı? Näme üçin? Şu wagt yani bir diyalog teröristem yokmuşsun da. Sebep bolmadan. Şu sebäbim demedem şu adam internet gadaganna. O 21. asırda informasyon döwürde interneti gadagan etmek bir milleti ýok etmek bilen destek batdy. Onu edip berler. O hiç bir jogap beren oklar. Ýöne biz bunu ütgötmeli. O nähä ütgötmeli? Büýübe inmeli. O birinciden o biz lüstrasiýa diýdik de. O adamlar lüstrasiýany o günahkarları atıp basıp görmeli diýden düşünje demediýärler-de. Yok. Beýle derler. O da wadyr bolýan, ol bir bölekdir. İkinji bölegim bar. Ödem beýleki böleginden hat önemli bolmagy mümkin. Ýa-ni Gaýgy Atabaýew nedir we aýtak barada Cüneyt Han barada o ýene-ýeneler on spite gatulýdyr. Şolary rehabilitasiýa aklamak bizim tarihi borçumuzdur. Biz tarih bilen yüzleşýär. Sen sınırını belirlen adamlar sana yani Cumhuriyetin kurucusu diýip tarihe giren adamları sen aklaman gidecek yerin yok. Sen aklamasan sen şunu geleceğin o 100% garantisi vardır. Onu yeki 3 adam değil. Yani şolardan başlatan onun arkasında milyonlarca hak töhmet atılan adamlar vardır. Hak repress edilen adamlar vardır. O basmaçı deyip bitirilen, yok edilen adamlar vardır. Bay deyip yok edilen adamlar vardır. Şolun sizin bunun hemmesi birinin garrataňyz, ataňyz, hakyňyz, garyndaşyňyz, daýyňyz, yeğeniňiz, ýene şoňa meňdeş, o sizin emeleňiz, hostarlaňyz. Şoňa ýol açylýar. Onu tarih bilen yüzleşýär. Şunu etmän biz aňryk görep bilemiz. Siz kanuny bir döwlet bolmaňyz mümkinçiligini ortadan aýrýar. O edilmeli zat edilmelidir. Onu korkunyň bilen ýan ýeri ýok. Yani niýadyň o sen prezident bolmalylar kanuny gawat gelen ok diýen adamyň aýranyň bilen ol kanun ýerine gelip o dogry adam bolanok. O şu ýalňyş eden adam bolsa ýalňyş eden adam bolýar. Ol ýöne kanunyň hiç wagt o men tartda otursam kanunyň hiç wagt işlemejegini garanti diýen ýalak bir zat bolýar. O kanun olmasa näme bolýany ne siz şu wagt ýaşap ýörsiň. Şoň üçin men nemem o şu lüstrasiýa diýilen neme halkyň dogry düşünmesi gerek. Soňam biz şu döwletiň cumhuriyetdigini ýatlamamyz gerek, bunu dikeltmämiz gerekdir. Täze Türkmenistan şodur.
Cumhuriyetin dikelmegidir. O Cumhuriyet dikelen soň galan şahalara dikeler Cumhuriyetin içinde. O saýlaw bilen gelip, saýlaw bilen gider ýalak bolýar adamlar. Şonu etmän biz ol ýanky jaýyň satydyndan jaý urmara başlan ýalak bolýar-da. Aşağı götürenok. Yani götürmeýäniň subutnamatyny siz özüňiz ýygyňyza seretden hem beje görüp durun. Soňam bu taryhyňyzdyr. Ýöne siz näme üçin bize şu datlary mekteplerde ýokary okuw jaýlaryna, mediada görüň berilen ok, öwredilen ok, bilen toğrulur orta çıkmalı, şol çıkan ok siz. Şol ýanky sizin bu näme kömek berýän ýeriňiz şol. Şeýle seretsen, olar sizin şu datlary üns bermezligiňizi bilip, ýani bermejeňizi düşünüp edýärler-de, rahat edip bilýärler. Onuň jemgyýeti rahat manipulir edip bolýandyr. Onuň aňyrdan gelýän bilgi bardyr. Kän bilgiler. O jemgyýeti nädip manipulir edip bolýandyr arada. Dürlü demeler bardyr. Ben bir aýdýanda atdym bardyr. Bu hakiki fakta. Türkmenistan Cumhuriyetini bilmeyen adam yok. Ha, üns vermeýändiňiz o başka mesele. Yani pasportuňyza seretdim görünüp durar Türkmenski Sovetski Sotsialistik Respublika dip. Doglan unuňyz ya. Metrikaňyza seretdim görünüp durar. Onuň näme diýeni düşünýän adam yok da. Ya düşünýän altyapy yok. Ya şonu ýok edipdirler. O şonu ýanky kanuny üstünlüğini ýok eden soň onu cemiyet çüýräp başlaýar, ýuwuşlyk bilen. Ahlak ayağa aşağına düşýändir. Kanuny düşýärdir, o da şonu alakdyr. Soň o düşen soň o galan dadygdan gidýändir. O wagt medeniýetiňizem ýokdur, iýdili. Hemmejesi eýýän bir degradasiýa nemetine, täsirine düşen ýagdaý barda. Şoň üçin adamlar menden size nesihat diýen. Biz köni taryhymizy o gat könüde däl. Bu 100 ýyllyk taryhyň gurrunde dötürnä, 100 ýyllyk tarihde ya ullokan tarihim demede däl. Bunlar adamlarımızı bir yani aklalyň rehabilitir edelim. O iş şu taýlardan başlaýandyr. Onu Türkmen şu wagtky resmi diýip hasap edýän halk maslahatyňyz ýa-da meclisiňiz yetmeýän bolsa biz bunu o gurucu meclisde storagy galdyryp şu arada karar almakçy. Sizin düşünjäňiz nähile go diýip bunu halkdan soraýatsa. Gollaýaňyzmy? Ya yok bize şu yalan yani Türkmen başçılık bolýar diýäňizmi? Onu siz karar vermeli bolýaňyz. Men ne şu jaga ýerde gutaraýyn. Bu gurrunlar o kän gurrun edere diýen temalar bolýar. Bizim wagtymyz çäkli bolan soň. Men siz bilen hoşlaşýan sag bolun. Sağlıkda görüşelim. Pikirdeňize, demedeňize, reaksiýaňyza garaşýar. Sag bolun.